Eje salowmalikim. Älik salam oglum. Geldiňmi oglum sag-aman? Hawa, otyrdyň sag-aman. Oglum, ýüzüň salykla. Näme boldy, biri göwnüňe degdimi? Ejemjan, aralarda işim ugruna däl diýip ýördüm-ä. Hawa. Sen gynanaýma diýip şo gün aýdybilmedim. Waý, oglum, ejeň aýtman başga kime aýtjak sen? Aýt oglum, aýt, näme boldy? Iki ýyl mundan ozalky bileje işläp ýören dos oglanym öýlendi dänim özüm söwda etjek diýdi. Şeýlelik bilenem söwdalar durdy. Giňräk bol balam. Söwdaňa täzeden başlarsyň, hemme zat gowy bolar. Wah ejemjan meň esasy gynanýan zadym töweregimdäki adamlar. Olara näme bolupdyr? Köpüsiniň-ä öňki ýaly salam beresem gelenok. Işleň ugruna bolmasa hiç kime gerek däl. Weý, o nähili sen hiç kime gerek däl? Sen maňa gerek balam. Ýykylsaňam, galsaňam, sen meň şol kiçijik garagolja oglumsyň ýadyňdan çykarma balam. Oglum, Hiç kime göwnüňe degmäne ýol bermegin. Ol göwni dünýä getirmek üçin ejeň janyndan jan, ganyndan gan berendir balam. Bu pany dünýä indiren, Mähir süýdünden gandyran, Köňül arzuwma ýetiren, Ejem, ejem, janym ejem. Mähribanym käbäm ejem, Ejem ejem janym ejem, Mähribanym käbäm ejem.